Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar bugünkü dersimizde her bir musulmanın durmuşunda birinci yerde durmalı mesele barada gurrun ders. Ol hem Allah Teala'nın razılığı. Her bir musulman için hayatında, yaşayışında ilkinci zat Allah Teala'nın razılığı bolmalı. Ulu kiçi, denan, erkek tapawudy ýok. Eger musulman bolsaň, seň üçin hayatında, durmuşunda birinji zat Allah Teala'nın razylygy bolmaly. Çünki bizi Allah Teala yaratdy, rızkymyzy nesip etdi, elimizi, ayağımızı, gözümüzi Allah Teala bize bagşetdi. Allah Teala'nın ruhsady bolmasa demem alyp bilmeýäs. Yani biz ýaşaýyşymyzyň her salamynda Allah Teala mätäç. We biziň dünýädäki ilkinji borjumyz musulman doganlar Allah Teala ibadet etmek, Allah Teala kulluk etmek. Çünkü Allah Teala bizi özüne ibadet etmek için yarattı. Ondan son kalan borçlarımız geliyor. Ama birinci yerde Allah Teala'nın önündeki borcumuz ol hem Allah Teala'ya kulluk etmek, Allah Teala'nı birlemek, Allah Teala iman etmek. Şonun için musulman kişi hemişe Allah Teala'nın razılığına göre hareket etmeli. Şimdi bu nähirek mümkün oluyor. Her bir musulmana gidip diýsek senin için Allah Teala'nın razılığı birinci yerde mi diýsen howa diýe. Emma şonun diýen sözü dogry mi ýa dälmi? Ýa-da şol diýen sözüne dogrudan ihlasly bolup diýämi, ananyp diýämi? Ýa ýöne şeýle dili uruna dik goýberýärmi? Şonu bilmek üçin her kim öz amalyna seretsin. Öz ýaşaýyşyna, durmuşyna seretsin. Ýani senin durmuşyňda, senin ýaşaýyşyňda ugur köýýän zat näme? Senin öz haý-hawasyňmy, islegiňmi? Ya da sen öz ýaşaýyşyňda, hereketinde, amalynda nämäni özüňe ugur gözji edip saýlap aldın, ýol gözji edip saýlap aldın. Allah Teala'nın razylygyna göre, yani durmuşunda Allah Teala'nın razylygyny birinji ýerde goýmak diýmek we Allah Teala'nın razylygyna göre hereket etmek diýmek musulman doganlar Allah Teala'nın ugradan kitabyna, Kur'an-ı Kerim'e we onuň ahyrky Peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getiren ýoluna göre ýaşamak diýmek. Kysgaçasy Allah Teala'nın buyuran zatlaryny berja etmeli we Allah Teala'nın gaç diýen zatlaryndan gaçmaly. Eger sen şeý diýip ýaşaýan bolsaň, we öz ýaşaýyşyňda, öz musulmançylygyňda özüňe Allah Teala'nın dinini, şeriatyny, Kur'an-ı Kerim'i we onuň ahyrky Peýgamberiniň Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini özüňe ýol görkezji, ugur görkezji diýip saýlan bolsaň, her hal hereketinde şoňa göre hereket edýän bolsaň, diýmek näme? Sen Allah Teala'nın razylygyny öz durmuşyňda birinji ýerde goýan kişi diýmek. Mysal üçin, öýlenjek bolýan, durmuşa çykjak bolýan, öýlenjek gyzyny saýlandy. Ýa-da gyz bolsa, durmuşa çykjak ýigidini saýlandy. Birinji zat näme bolmaly? Allah Teala'nın razylygy. Ýagny ol Allah Teala'nın dinine baglymy. Ýani eger erkek kişi bolsa aljak gyzy, eger gyz maşgala boljak bolsa öýlenjek ýigidi, Allah Teala'nın razylygyna baglymy? Namaz kılýarmy? Halala harama dikkat edýärmi? Eger gyz bolsa, İslam'a göre giyinýärmi? Şoňa seretmeli. Yani Allah Teala'nın razylygyna göre hereket etmek, Allah Teala'nın razylygyna göre maşgala gurmak diýmek şu diýmek. Ýa-da sonra toý etjek bolsaň, toýuňy Allah Teala'nın razylygyna göre tutmaly. Yani toýuňda haram zatlar goýmaly däl. Arak goýmaly däl, gygyrdyp aýdymsal goýmaly däl. Gelin ýarym bilen fatalar geýmeli däl, aýal erkek garym gatyn bolmaly däl. Ine şul Allah Teala'nın razylygyna göre bolmak diýmek musulman doganlar. Emma sözde men musulman, hawa musulman, hawa Allah anannym Peýgamber, anannym Kur'ana, anannym ahirede anannym. Emma gidip ýaşaýyşyňda Allah Teala'nın diýenlerine göre hereket etmesem, bu ýöne gurrumdan ibaret bolýar. Ya bolmasa musulman doganlar başga misal Allah Teala'nın razylygyna göre hereket etmek diýmek, misal üçin sowda edýän seretmeli, halal haramy ünsürmeli, arak çilim satmaly däl, prosentli pula goşulmaly däl. Ya bolmasa misal üçin dukan açdym, naharhana açdym, haram zat satmaly däl, haram zat goýmaly däl. Spirtli içkilerinden tut. O şoňa meňdeş başga näme bolsa bolsun. Ya bolmasa dukanyňda gygyrdyp aýdym-aýdyp goýmaly däl ýa-da naharhanaňda. Bu zatlar näme? Allah Teala'nın razy bolmaýan zatlary. Diýmek näme? Allah Teala'nın razylygyna göre hereket etmek, Allah Teala'nın razylygyny ýaşaýyşyňda birinji ýerde goýmak, Allah Teala'nın diýenini etmek bilen haram eden zatlardan kaçmak bilen mümkün bolýar. Ya bolmasa musulmanlar onlar işe girjek bolýan, halal işmi, haram işmi? Ya da işin bir garasynda haram iş barmy? 5 wagt namazyna
cuma namaza päsgel bolup biljek ýagdaý barmy şu zatlara seretmeli. İşe girjek bolýan diýe 5 wagt namazyny kylsaň kyl bolyn cuma goý berjek galdy. Musulman elini galdyryp durmaly. Maňa dünýäň puluny getirip öňüme dökseňem ol iş maňa gerek däl diýmeli. Eger seniň üçin Allah Taalaň razylygy birinji ýerde bolsa, ýa bolmasa musulman senem işe girjek bolýar diýeli. Emma şol girjek işi şeriata uýanak. Ayal erkek garym gatym goşuňa meňzeş. Ona näme diýmeli, men bu işde işlejekler. Meniň üçin Allah Taalaň razylygy birinji ýerde. Ya olmasa yine işe girecek bolýan namazyna goşulýarlar. Kılma diýerok, ýöne näme? Wagtly wagtyna kılmaklygyna päsgel bolýar. Onda näme diýmeli, musulman adam ýok. Maňa bu iş gerek däl. Oşuňa meňzeş musulman onlar misallar köpelenip bolýar. Käbir kişiler soraýarlar, men naharhanada işleýän bir gapdalyna arakçylykma işlesem bolýarmy? Musulman adam bu soramaly däl. Haramyň bar ýerine musulman kişi bolmaly däl, durmaly däl. Ol ýerden haýır gelmeýär. Ol gazançda berekeden bolmaýar. Yani diýmek näme musulman doganlar? Her bir musulman üstlenlik zatda Allah Taalaň razylygyna görä, ýani islama görä, şeriata görä hereket etmeli. Birinji ýerde Allah Taalaň razylygy bolmaly. We Allah Taalaň razylygy bolmaly diýmek Allah Taalaň buýran zatlaryny berja etmek bilen we qadağan eden zatlaryndan kaçmak bilen mümkin bolýar. Bu birinji mesele musulman doganlar. Ikinji mesele Allah Taalaň razylygyna görä, islama görä, hakyky musulmançylyga görä amal etsek, insanlar maňa näme diýerkä diýen düşünje musulman kişide bolmaly. Şu hili ýagdaýlara köp gabat gelýär. Käbir musulmanlar köplenjem täze toba gelenler, hakyky musulman toy, türkmen toy etjek bolsa, arak goýmasam näme hili bolarka, aýdym sal goýmasam halk näme diýerkä diýip aladylanýar. Yani näme alady diýär? Allah Taalaň razylygyna laýyklykda toy etsem, halk näme diýerkä diýip şonuň aladasyny diýär. Başga bir misal, bu has köp duş gelýär. Bir zenen maşgala, mesela gelin bolsun, mesela gyz bolsun. Toga gelip islamy görä örtünjek bolsa, birinji bilen näme alady diýär? Halk näme diýerkä? O da şäherde ýaşaýan ýerimde dogan garnaş töwerek näme diýerkä? Diýip şonu alady diýär. Ya da erkek oglan misal üçin musulman erkek sakalını sıyırmaklı haram dinimizde. Qaşına hilek sıyırmaklı haram bolsa, sakal sıyırmagam şol hil haram musulman doganlar. Degmeller goýurmaly. Hanafi mezhepde birawuşdan artygyny näme almagy ursat berilýär. Şo görnüşde erkek kişi musulman adam, musulman erkek kişi sakalını goýurmaly. Endi käbir oglanlar, käbir doganlar towa gelýär. Sakal goýursam, töwerek näme diýerkä diýip şoň aladasyny diýär. Maňa näme hilek garar ka diýip näme? Şoň aladasyny diýär. Ya olmasa arakly toylara, arakly üşmelenlere barmak bolmaýa. Käbir kişiler näme diýär? Hemen barmasam näme diýerkä? Gelmedi diýärmika, ay plan diýärmika diýip näme şonu pikirlenýär. Garaz musulman doganlar şu hili ýagdaý ýüze çykanna, musulman adam, imanly adam, ihlasly adam halk näme diýerkä diýip pikirlenmeli däl. Bu pikir musulman adamda bolmaly däl. Musulman kişi näme diýip pikirlenmeli? Allah Taala näme diýerkä? Allah Taalaň razylygy barmy şu işte? Şoňa seretmeli. Ondan soň egerde şol etjek işimizde Allah Taalaň razylygy bar bolsa, ol halk näme diýsin, diýmesin ol bizi gyzyklandyrmaly däl. Olaryň bizi bir zat üçin öwmekleri ýa-da bir zat üçin ýamanlamaklary biz üçin dessem bolmaly. Eger biziň niýetimiz Allah Taalaň razylygy üçin bolsa, dogry halkymyz 70 ýyldan gowrak kommunistleriň, kafirleriň gol astynda ýaşady we hakyky musulmançylykdan, islamdan gaty uzaklaşdyk. Kommunistleriň ilkinji eden işi näme boldy? Mescit medreseleri yıkmak, dini kitapları ýok etmek, halka islam öwredýän adamlary, halka islamy öwredýän adamlary ýok etmek boldy. Çünki kommunistleriň ideologiýasy şol, din bolmaly däl, dini näme etmeli, düýbünden ýok etmeli. Dini we dinleri, hususan musulmançylygy. O şonuň netijesinde şolaryň gol astynda galan musulman halklarda tawhid, iman, namaz, roza unudully. Hijab islamy görä geyinmek biziň içimizde SSR'ın düzüminde ýaşan musulman halklaryň köp böleginde düýbünden ýitdi. Hijab islamy görä geyinmek düýbünden ýitdi. Ýa bir däpde sur şekilde ýalyk şoňa meňzeş beýnat şol galdy. Halal haram unudully. Mährem nämährem düýbünden gitdi. Ayal erkek gatnaşygy nähilek bolmaly. Ayal erkek bir-birine nämährem bolsa, bir ýerde oturmak bolýarmy, bolmaýarmy we şoňa meňzeş zatlar mährem nämährem gatnaşygy nähilek bolmaly, bul düýbünden gitdi. Garaz musulmançylygyň ady galdy, din
däp destur ýalak bolup kaldy. Yani din dinlikten çykdy. Bizim köpüýümizin düşünjämizde din däp destur. O bizim içimizde käbir amallar edilýär. O musulmançylyk, islam. Ýöne hem onu bir kançynlykay ýürekden baglanıp edilen ok. Däp destur görnüşinde. Namaz, roza 4-5 san mollan etmeli işi ýalak bolup kaldy. Ay namaz diýsen molla hymylyr da diýe. Roza diýsen molla hymylyr. Kur'an edil şoňalakay o mollalyň okuyan kitaby. Ýa-da Kur'an Kerim diňe sadakada ýazsa okulyan kitap ýalak görüldi. Henizem şu düşünjelek adamlar bar. O gynasa musulman doganlar şu düşünjeler bizim içimizde komünizm ýykyldy, SSR ýykyldy, 30 ýyl geçdi. Emma häzirem şol döwri arzu edip şol döwri gowdy diýip we şolaň beren asyl ziýanyny görmän we şol döwrlerde berilen ýalňyş düşünjeler bilen ýaşap ýörenler bar. Şolaň terbiýesini alyp komünizmiň ideologiýasyna görä ýetişdirilen insanlar bizim içimizde henizem bar. We şol ýalňyş düşünjede gezip ýören kişiler islama dogry amel edýän musulmanlary geň görýärler. Çünkü görmändir. 70 ýyl ýaşapdyr, gözüni açyp göreni şol däpde sur görnüşindäki musulmanlyk, namaz roza 3-5 san mollan edýän işi, Kur'an diýen kitabyň olaň düşünjesini ýa-da ýanky alakka bir mazahşykda okulyan kitap, hijab näme ýok, halal haram münsberlen ok, arak diýen zadyň adaty zat, 3 bölüňde toýlarda arkyny içilýän zat, gözüni açyp göreni şol. Haç zat orada olatlarym bilinmändir. Täret gusul onan bilmeýär. Hatta kafir kıwlan haýsy tarapda diýip sonra bilmeýär. Täret alyp bilýärmi bilmeýär. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah kelime şehadet sonra bilmeýär. O şu bolup görşen gynanlarjy ýeri, şul bolup görüşleri, şu fiili ýaşa işleri musulmançylyk mukadip gelip ýörler. Yani bolmalsa şu mukadip gelip ýörler. O şu hili insanlar araksız, aydymsasyz toy etsen ýa-da islama görä hijably dolu örtünüp ýören zenan maşgalalar görse, ýa-da sakally ýaş oglanlar görse, ýa-da kişilikden namaz kılýanlar görse, arakly toýlara, bayramlara gitmeýänler görse, täze ýyl ýalakka hristiýanlykdan gelip çykan bayramlary bellemeýänleri görseler, ol adamlar üçin häzirem geň bolup dur. Ýani bu nähile gaýdy, geň diýär. Ýaş başyna diýär sakal näme gerek? Ýa olmasa ýaş başyna gyýyp örtünen bolsa buň bolup görşün, ýa ýaş başyna şey diýip diýär, örtünüp näme gerek şu zatlar diýär. Durmuşa çykandan soň örtünsen bolmaýarmy diýär. Ya namaz okuyan oluyor, namaz okuyan yaşları görse näme diýär? Ay 40'dan soň okarsynda näme gerek ýaş başyna diýär. Bu şuňa meňdeş. Ol arakly zat 3 milionlara barmaýan bolýan, dolananlara barmaýan, olar üçin geň. Täze ýyl bellemeler diýen bolýan, gaty geň. Näme diýem, täze ýyl bellemen boljakmy? Dünýä gaýramy o şuňa meňdeş diýip gurulmlar edýärler. Ýani gysgaçasy musulman doganlar dogry, hakyky musulmançylykdan habar bolmanlygy üçin bolmalysy ýalak musulmançylyga amal edýänleri, amal etjek bolýanlar geň görýärler. Çünki ýanky diýişim ýalakka gözüni açyp göreni şol. Bu zatlar öwredilmändir, aýdylmandyr. Allah'ın kitabyna şeýle ba, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine şeýle ba, musulman adam şu hili ýaşamaly. Bu zatlar aýdylmandyr, gözüni açyp gören şol arakly toy, fataly gelin, onuň erkeklerine fakal firmakly adaty zat, arak şarap şuňa meňdeş zatlar adaty zat, o şuňa meňdeş. Elbetde bilse, düşünse etmeýär. Oňa garaýşy ütküjek. Emma näme bilimsizlik sebäpli bilmeýänligi üçin bilmän ýadyrgaýa, ýok hem biz diýemiz ok, bilgeçliğin bir dine düşmanlyk edýär diýip diýemiz ok, ýok. Bilmän edýär. Alhamdulillah bilip düşünüp sonradan öwrüm toba edýänlerim kan we biziň halkymyzyň gowy tarapy alhamdulillah Allah peýgamber diýsen näme? Näçe günahkarym bolsa alhamdulillah dinleýär, gulak asýar. Şoň üçin Allah Taala'dan dileýäs, bu hili ýalňyş düşünjede gezip görän doganlarymyzam näme? Hakka düşünsinler, toba gelsinler diýip dileýäs. Netijede musulman doganlar haçanda biz islama görä, hakyky musulmançylyga görä amal edemizde, hakyky türkmen toýu, musulman toýu tutamyzda, ýa-da zenan maşgala toba gelip islama görä geýnenne, ýa bolmasa arakly oturşuklara, täze bayramlara gatnaşmasak, bize birileri at taksa, aýsyn dini gaty tutýan, o beýdwamyr din tutmak bormysy öte geçýäňiz diýse, ýa-da mysal üçin näme diýerler şunu kunna wahabis bolupdyr diýär, bu wahabis bolupdyr, aý bilen kelle sütkapdyr, aý bir zat bolupdyr diýip näme öze amal eden ok, edýäne de şeýdip näme şeytanyň waswasasy bilen näme at takýar. Gara şu hili gep gurrunlar bilen duş bolsak, musulman doganlar bizi şu zatlar kynandyrmaly däl. Oy näme diýse diýsin. Koy näme diýse diýsin. Biziň niýetimiz näme bolmaly musulman doganlar? Allah Taala'nın razylygy bolmaly. Beter Allah hidayet etsin, Allah bagşlasın diýip haýır doga etmeli ol kişilere.
Emma näme ay ol maňa näme diýerkä ya maňa şey diýdi ya maňa at takdy diýip näme gynanyp görmek dogry däl. Goý dinimiz üçin gep çekeli. Goý dinimiz üçin at taksınlar. Kıyamet günü diýersiň ya Rabbi sen razy üçin men amal etdim maňa näme şey diýip at takyldy. Sen razy üçin men sabr etdim diýip näme o da biz üçin näme bir salih amal bolar musulman doganlar. Esasy bilmeli zadymyz musulman doganlar. Her kim gabra ýeke girmeli. Ol gabra girensoň ol kim kime at takypdyr, kim kime näme diýipdir, o zatlar hiç biri hiç bir gymmaty ýok. Her kim gabra ýeke girmeli. Gabrdan ýeke çykmaly. Ve kıyamet günü her kimin ýeke özü hasap bermeli. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär, Meryem surasının 95-nji ayetinde: "Ve kulluhum atihi yawmal kıyameti ferda." Ve olaryň her biri kıyamet günü hasap bermek üçin ýeke özü geler diýär. Yani kıyamet günü bir hasap bermek üçin Allah Taala oňunda ýeke özümi durup hasap bermeli. Ol ya Rabbi maňa obey diýdi, ay maňa plan dat diýdi, maňa at takdy, o zatlar hiç gymmaty ýok. O zatlar bizden näme edilmeýär? Sorulmaýar, sen näme öz aklyň ýokdumy, öz kelläň ýokdumy, özüň düşünmedingmi, meger özüň iman etmedingmi dogry tutulýyp, ondan soň näme sen on gepi, mun gepi diýip ýene hak ýoldan elçetdiň. Näme üçin dogry amallan elçetdiň? Biz şoňa hasap bermeli musulman doganlar. Ol on mun diýen gepi bärde galýar. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär, Abasa surasının 34-nji, 36-njy ayetlerinde: "Yawma yafirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibatihi ve banihi." Allah Taala kıyamet gününde ol günün agyrlygyndan, hasabyň agyr boljagyny bize habar berýär we diýär: "Ol gün niýe? Ol gün kıyamet günü kişi doganyndan, ejesinden, kakasyndan, ayalyndan, çagasyndan gaçar diýär." Yani öňüňizde musulman doganlar, kabr bar, kabr azaby bar, kıyamet günü bar, mahşer günü bar, hasap bar, kitap bar. We ol gün insanyň diýşelay ahiretdir da däl. Ol günüň näme musulman doganlar hasaby agyr. Ol gün we eden her bir zerre ýalçak işimize şol gün jogap bermeli. Ol gün musulman doganlar her kim öz aladasy bilen başgaý boljak, öz hasaby bilen başgaý boljak. Hatda yawma yafirrul mer'u min ahi, kişi öz doganyndan gaçjak. Öz derdi bilen boljak. Ve ummihi ve abi, kakasından ve ejesinden gaçjak diýär. Ve sahibatihi ve bani, ayalından, çagasından gaçjak. Her kim öz derdi bilen boljak, özümi halas edip bilsem bolýar diýjek. Ana ol gün o dünýäde maňa o diýipdir, bu diýipdir diýmändir. Bu zatlaryň hiç bir musulman doganlar gymmaty ýok. Şol gün biziň näme sabr edip şu dünýäde eden amalymyz bize peýda berjek. Şonuň üçin musulman doganlar onuň bunuň gepi diýip, halkyň gepi diýip Allah Taala'nın razylygyny birkara goýup bilmeýäsmiz. Ol geplerden täsirlenmeli däl. Bu pikirleriň onuň muň gepi diýen insanlarymyzyň köp bölegi asliýetinde biziň ýaşaýyşymyzda zerre ýalakka ýeri bolmaýan we zerre ýal täsiri we peýdasy bolmaýan kişiler. Öňe gep gıýbatdan ibaret, başga hiç adamlar boş gururum. Ol adamyň özüne peýdasy ýok, gelip sen gururum diýär. Yani şol adamlaň gep gıýbatçy adamlaň gepi diýip Allah Taala'nın razylygyny goýmaly däl musulman doganlar. We Peygamber sallallahu aleyhi we sellem Tirmizi'de Ayşe enemizden radiyallahu anhadan haber beren hadisinde diýär: "Men iltemasa rıza Allahi bi sakhatin nas, kafahu Allahu mu'natun nas. Ve men iltemasa rida'an nas bi sakhatillah, vekalahu Allahu ilen nas." İnsanlar diýe gahar etse de kim Allah Taala'nın razylygyny gözlese, Allah Taala onu halkyň eziýetinden gorar. Emma kim Allah Taala'nın gazabyna galyp halky razy etjek bolsa, Allah Taala onu insanlara tawşyrar diýär. İnsanlara tawşyrar diýdi, sen insanlara işin insanlara galsa bolsa sen yardımsız galýan. Allah Taala'nın yardımından, tawfikinden mahrum galýan diýdi musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar halala harama gezek gelenne, farz sünnete gezek gelenne kim näme diýänine üns bermeli däl. Olara hayır dua etmeli, gatym görmeli däl, gaty gaýrym adam diýmeli däl, göwnüde degmeli däl, üns bermeli. Goý gurlasyn goýsyn, sen geç ýoluňa dowam et. Öz ýoluňdan bol. Näme gurlapdyr, näme diýipdir, ol bize asla näme hiç bir dep edilmeliler ol musulman doganlar. Şonuň üçin Allah Taala'nın razylygy bir edýän işimizde Allah Taala'nın razylygy barmy? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getiren sünnetine laýykmy? Bar aladamy şol bolsun musulman doganlar. Alhamdulillah rabbil alamin.